Türkmenistanda kabel telewizionynyň köpçülikligini ketilmegi tomoşaçylaryň dünýä çempionatyna tomoşa etmegini kynlaşdyrdy. Türkmenistanyň paýtagtynyň we vilayet merkezleriniň ýaşaýjylary merkezleşdirilen kabel telewizionynyň birden ketilmegine bir hepde mundan öň köpçülikligini duçar boldular. Türkmen Telekom döwlet edarasynyň ýeçiligindäki kabel telewizionyny 200 çemeti telekanaly görmäge mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň milli telekanallary hem kabel telewizionyny arkaly görkezilýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatyň ýaşaýjylary şu günler dünýä çempionatynyň geçýän wagtynda telewizioniýa esasanam daşary ýurt telekanallaryna gyzyklanmanyň talabyň hasym artandygyny belleýärler. Şol bir wagtda Türkmenistanyň medeniýetinde futbol oýunçy dünýä çempionatynyň geçişi barada habar berilmeýär. Halkara sport çäreleri barada diňe Türkmenistan sport telekanaly habar berýär. 14-nji ýyl we 15-nji ýyl aralygynda Orsiýetde geçýän dünýäniň futbol oýunçy iň iri ýarışyna Türkmenistanyň komandasy gatnaşmaýar, emma adından bir türkmen sportsmeni Eýranyň ýygyndy komandasynda çykyş edýär. Asly Türkmenistandan Orsiýetli trener Gurban Berdiýew tarapyndan türgünleşdirilen türkmen futbolçysy Serdar Azmun Eýranyň ýygyndy komandasynda esasy oýunçylaryň biri hökmünde hüjümçi bolup çykyş edýär. Türkmenistanyň paýtagtynda kabel telewizionynyň duýdansyz köpçülikligini ketilmegi barada Azatlyk radiosyna 14-nji ýylda ma'lum boldy. Şonda ýaşaýjylaryň kabel telewizionynyň bir aýlyk resmi töleginiň möçberiniň 5 manatdan 10 manada çenli gymmatladylanlygy hakynda diňe telewizionynyň kesilmeginden soň bilip galanlygy habar berildi. Täze narklar 1-nji maýda güýje geripdir, emma tölegleriň öýtgenligi barada habar ýaşaýjylara öňünden ýetirilmändir. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Türkmen Telekomyň işgäri kabel telewizionynyň kesilmeginiň hyzmatlaryň täze narkdan tölenmänligi bilen baglydygyny aýtdy we başga düşündürüş bermeden ýokurdan edilen tapşyrygyň şeýledigini ma'lum etdi. Onuň sözlerine görä kabel telewizionyny üçin tölegleri 1-nji maýdan ýokurlandyrmak hakynda karar fevral aýynda kabul edilipdir. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly Synçan Manmurat Bogaýewiň sözlerine görä Türkmenistanda telewizioniýa uly gyzyklanma bar. Adamlar üçin ýeketäk bir güýmenje telewizionydyr. Ýurtda jemy ondan gowrak teatr bar. Ýöne olarda hem puluňy hem wagtyňy sarp eder ýaly spektakllar ýok. Ýa-da kinoteatrlarda şolar ýaly ýeňil ýelpaý zatlar görkezilýär. Onsoň telewizioniýa bolmasa adamlar esasy güýmenjesinden kesilýärler diýip Amanmurat Bogaýew belleýär. Onuň sözlerine görä teletomoşaçylar köplençe Orsiýetiň telewizionyna, şeýle-de Euronews telekanalyna we Türkiýanyň telewizionyna tomoşa edýärler. Ýurdun serhedýaka regionlarynyň ýaşaýjylary Özbekistanyň, Gazakstanyň we Azerbaýjanyň telekanallarını görýärler. Milli kanallardan käwagt milli aýdym sahatlary berýän Türkmen owazy we käte medeni hem taryhy gepleşikleri berýän Miras telekanalyna gyzyklanma bildirýärler diýip Amanmurat Bogaýew belledi. Türkmenistan öz ýyladynyň telewizioniýa bilen üçinçiligini 2015-nji ýylda kosmosa uçuran Türkmen Älim 50 atly emeli hemrasy arkaly ýerine ýetirýär we emeli hemranyň ýene birini uçurmagy wada berýär. Munyň bilen bir wagtda ýurdun paýtagtynda we şäherlerinde ýaşaýjylaryň öz hasabyna oturdulan çanak antennalaryny ýok etmek we merkezleşdirilen kabel telewizionyna geçirmek boýunça işler häkimetler tarapyndan giňden amala asyryldy.